Şu gün men iki tane yalancı kezzap eşege cevap verecek. Bir de ağzından tüydüyüsü gitmedi gancık. Beyleksem hükümetin iti kezzap yalancı. Türkmenlerin daşar yurttaki arkadağları. O sizin kömeğiniz gerek gel o. Siz Türkmenlere Türkmenistan'da yaşap işlemeni, hak hukukunu talep etmeni uğradın. Ana şonda siz Türkmenlere kömek edersiniz. O sen olan pulunu alıp işe salanın bilen sen emeli kömek edeceksin, adamlara kömek edeceksin. O sen şoları Türkmenistan'a gider yal koldomalı. Sen haçanda Türkmenistan'da adamlara iş şartlarını dörötsün, yaşamana şartlar dörötsün, şoların hak hukukunu korusun, adalatı talep etsin. Ana sen sonda adamlara hakikattan kömek edeceksin. Ol sen adamların pulunu alıp işe salanın bilen sen adamlara kömek ettin olan ok. Ol bir emeli kömek eden olyan. Reklam edyen. Hem pul kazanyan. Onun senin kömek değil. Onun senin kezzapçılık. Alşer Sakatov'un bokçada bolup bilmeyeniz siz. Alşer Sakatov'un sayesinde Türkmenistan'da milyonlarca adamın kömeğe mehteştiğini biz bildik. Ayrıçılık, ağaçlık, ahlaksızlık, başka da nünlerce problemalarının bardığını bildik. Alşer Sakatov şol adamlarının sesinin yanlanmağına garantiya ve şolara tizden tiz kömeği üpçün etye. Kömek edilmeğine şert döretiye. Hakiki kömek ana şol. Siyasi meseleleri düpten çözmek, cemiyetçilik meseleleri düpten çözmek hakiki kömek şol. O sizinki kömek değil. O pulunu alığa da işe salmak kömek değil. Ya o birinin pulunu alıptırlar, ay sana men kömek edeyim, sen bana 500 manat komisyon ver. Şu o alan pulunu yarsan bana ver, men sana şu pulu alıp vereyim demek kömek değil ol. Ol kezzapçılık. Türkmenistan'ın hükümetinden şolara iş şartlarını döredipler, yaşama için yaşayış şartlarını döredipler deyip talep etmeli. Hakikatten hem sen kömek edesin gelyen oldu. Ol publikada reklam edip pul kazananın bilen sen adama kömek ettin bolun ok. O senin hayvanlığın görkezye. Yine de bize de sökken olsun. O senin domuzluğun görkezye. Pituh. Bu eşek Murat Kurru. O Türkmenistan derneğinin adını ulunup adamlara kömek eden olya. Ay plana kömek et, planning pulunu alıp ver diyen olya. Şoňa da adamlardan bir sürü komisyon alýamşyn. Onun etmeli borcu, sen etmeli borcuna halka kömek etmelisin. Sen onun için pul almalı değiller. Bu kezzaplar adamlar aldap pul kazanýarlar. Şoňa da yine kömek edýärdik gurlaýarlar. Hükümetin iti ayaktan atlaşıp zaybal etti. Şu ada çelli men cevap vermedim. Yine şu gün cevap berýän şuna. Her türlü zatlık gördüm ama. Ay sen adamlar kemsitdiýän, ay sen adamları nämedi? Adam özünü tanamasa hiç wagt düzeljek bolup hareket etmeýär. İlki adam özünü tanamaly. Malýaly bolsaň malýaly diýmeli bolýar. Samsyk bolsaň samsyk diýmeli bolýar adama. Ana şonda adam düzelmäne başlaýar. Senem halliş ağzyna bir kol, ağzyna ak gelse de kara gelse de gurlap getme. Aktivistlerin sayasında yurdun
içinde hakiki bolýan zatlar sosial mediada köpçülüge ýaýylypdyr. Hem onuň dogry tarapy, ýalňyş tarapy maslahat edilip adamlara düşündirilipdir. Aktivistleriň taýafynda. Aktivistlere jogap edip Türkmenistan hökümeti Türkmenistan dernegini açdy İstanbul'da. Oğuz boyu dernegine jogap edip adamlar aktivistlere yüz tutmasın, bize yüz tutsun, bizim avrayımız kaçar deyip korkya hükümet. Bürgüt diýilen item, maksat Türkiýe'de başka da müňlerçe itler aktivistlere jogap edilip çıkarıldı. Proyektler şolar. Şolar bize karşı görüşmek üçün, halka kömek eden fren olmak üçün döredilen adamlar şolar. Olar öz aklı bilen aymençe adamlara kömek edeyin o. Men kıynan yanşılara deyip çıkan it del mi bürgüt diýilýän hayvan. O mırat diýilýän kürre taşsak ol öz islegi bilen adamlara kömek eden ok. Ol hökümetin buýrugyny ýerine ýetirýär. Ýöne kömek eden tren bolýar. Göz üçün. Aktivistler bolmadyk bolsa Türkmenistanyň niresinde näme bolup dur? Mariýanyň halky Lewapda näme bolup dur bilmezdi. Birowa goňşowada näme bolýanyny bilmezdi. Egerde siz ýalap kezzap öz dähwidi, öz pul üçin işleýän adamlara galsa, Türkmenistanyň niresinde näme bolýar? Daja habarlaram bilmezdik biz. Bilmeýänemizdik 2020-nji ýyla çelli. Ýöne şu aktivizm güýçlenip Türkmenistanyň niresinde näme bar köpçülüge ýaýylmana başlady. Köpçülük bilmeýäne başlady. Aktivistler habar berişleri işdesi hem sosial medialara halkyň ünsüni çekgen, hem siyasi meselelere adamların ünsüni çekgen, adamlara hak hukuku öwredýän bir добровольный adamlar gurama ýalap bolup gitdik biz. Biz hiç kimin edip bilmejek zatlaryny edip otýarys. Aktivistler bolup. İlk bilen mertlik gerek. Ondan soň bu zatlary etmek üçin akyl gerek. Ondan soň bir sürü zähmet gerek. Aktivist olmak ýeňil iş däl. Sen janyň howp astyna goýýan, saglygyny guradýan. Aktivist olmak ýeňil iş däl. Sen ýaly o 5 manat üçin kömek eden fren bolýan hayvanlaryň etjegi işi däl aktivizm. Aktivizm üçin ýürekde isleg bolmaly. Yürekde söýgü bolmaly. Adamlara bolan. Aktivistler bar bolan üçin maksat ýaly triapkalar ol hassalara kömek eden bolup reklam edip geldi. Şo aktivistleriň awraýyny gaçyrmak üçin aktivistlere jogap edip ine bu bürgüt diýilýän it häzirem adamlara kömek eden bolup ýör. Şo aktivistlere ýüz tutmasyn, şo problemalar ulolmasyn, halkyň içinde näme bolýar, nirede bolýar, näme hilek bolýar bileýin diýip hökümetiň goýan iti.